Uzak wagtlap daşary ýurtlardan gaýtmagy tynanşyp ahir soňy ýurduna baran türkmenstanlylar ýöriti gulluklar tarapyndan soragy çekilýär. Habarçylar we çeşmeler Türkmenbaşydaky ýagdaý barada gurrun berip, Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň hususan da raýatlaryň gelen ýurtlardaky siýasata bolan garaýşlary şeýle hem Türkmen hökümetiniň siýasatyny açyk tanqidleýän toparlara gatnaşygy bilen gyzyklanýanlygyny maglumat berýärler. Ýakynda Türkmenbaşynyň aeroportunda soragy edilen ýolagçylaryň arasynda zähmet migrantlary we daşary ýurt üniversitetlerinde okuyan studentler var. Bu arada 25 Awgust Azatlyň habarçylary we çeşmeleri gurrun berdiler. Türkmenbaşynyň halkary howa mendiline daşary ýurtlarda okuýanda iş sebäpli bolan raýatlardan şol ýurtlaryň içerik siýasaty barada näme pikir edýänlikleri sorulýar. Şeýle hem Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärlerini olaryň arkadagy garşy çykyş edýän toparlar bilen nähili gatnaşygynyň bardygy gyzyklandyrýar. Dip anonim gürleşen çeşme aýtdy. Türkmen häkimetleriniň ýurda barýan raýatlaryny soragy çekmegi ilkinji gedek däl. Elatyň bar hartiýan sosial ykdysady problemalardan we hökümetiň hereketsizliginden güýçlenýän nägileliginiň fonunda türkmen häkimetleri elatyň kynçylyklaryny ikrar edip çözüp başlamaň ýerine raýatlary öz hukuklaryny talap edendikleri üçin hem içeride hem de daşarda iýdirleýärler. Habarçynyň sözlerine görä ýurda barýan raýatlaryň rejime we paýlylygyny barlamak goýunça gözekçilik diň aeroportdaky sorak edişlik bilen gutarmaýar. Soňky 6 aýyň dowamyny ýurda gaýdyp gelen raýatlar her hepde diýen ýaly yerli häkimliklere çagyrylýar we sorak edilýär. Olardan hatda bank kartlarynaky pullarynyň möçleri we pulun näme sarp edilenini barada hem hasabat talap edilýär. Dip soragy çekilenleriň ençe mesulen gürleşen Azatlyň habarçysy aýdýar. Azatlyga ma'lum bolan ýagdaýlaryň birinde Belarus Universitetine gutaryp gelen Türkmenbaşyly Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň özüniň hem ýagyn ýakynda öýlerine gaýdyp baran beýleki adamlaryň jibi telefonlaryny konfiskasiýa edenligini gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bir aý dowam eden barlygdan soň telefonlar eýlerine gaýtarylyp berilipdir. Bu aralykda ýigit her hepde bir gezek Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň gurnan söhbetdeşliklerini barmagy we soraglaryna jogap bermäge mejbur edilipdir. Sorak wagtyny beýleki studentleriň goşa durnaň içinäki yaramaz toparlary değişdi dünýäde ýokdugyny anyklamak istediler. Şeýle bolsa jekmejik gurrun bermegi, olary satmagy talap etdiler. Hyzmatdaşlyk etmekden ýüze bursaň, goramaga synarsaň diplomdan mahrum etmek ýa-da tutsak etmek bilen haýbat atdylar. Dip Türkmenbaşy şäheriniň ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýene bir ýagdaýda Balkan vilayatynyň etraplarynyň biriniň ýaşaýjysy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň onuň Türkiýede bolan wagtynda türkmen hökümetiniň siýasatyny açyk tanqidleýän raýatlar hakda maglumatlary soranlygyny gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ondan hususan da grajdan aktivisti Dursultan Taganowanyň internetdäki çykyşlaryna tomoşa edip etmeýänligi, protest çykyşlaryna gatnaşmanlygy ýa-da muny edýän adamlar hakda näme bilýänligi soralypdyr. Sorak edişlik bilen bagly başdan geçirenlerini Azatlyň habarçysy bilen paýlaşan Türkmenbaşynyň ýaşaýjylary öz watandaşlaryna ýurda gelmezden ozal jibi telefonlaryndaky maglumatlary gözden geçirmegi hem problema döredip biljek maglumatlary ýok etmegi maslahat berýändiklerini aýdýarlar. Azatlyk radiosy söhbetdeşleriniň atlaryny we beýleki şahsy maglumatlaryny olaryň howpsuzlygy nukta nazaryndan agdamakdan saklanýar. Ýakynda türkmen häkimetleri daşary ýurtlarda şol sanda Türkiýede galan raýatlaryny ýurda getirmek ugrundaky tagallalaryny biraz güýçlendirdi. Bu Istanbulyň aeroportunda geçirilen birnäçe protestden soň bolup geçdi. Ýygnanan ýüzlerçe raýat Türkmenistanyň hökümetinden ýurduna dolanmak üçin şert döretmegi talap etdi. Türkmenistanda koronawirusyň bardygyny we onuň netijelerini resmi taýdan inkar edýän hökümet pandemiýanyň başynda ýatyran halkara uçuşlaryny doly dikeltmedi.